Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly, Ahal vilayatynyň häkiminiň ornatary we mejlisiň deputaty Serdar Berdimuhammedow 24 ýanwarda 2 milliard 300 milyon dollarlyk ýoluň 600 kilometr uzunlukdaky Aşgabat-Türkmenabad awtomobil ýolunyň gurulşygyny badarga berdi. Bu deska Prezident Berdimuhammedowyň 11 ýanwarda kararyna laýyklykda türkmen telekeçileri, odal ady iştilmedik türkmen awtoban ýapyk paýdarlar jemgyýeti tarapyndan gurulýar. TDH-nyň maglumatyna görä täze guruljak awtomobil ýoly 2 urda jemi 8 zolakly bolup, onuň umumy iýini 34,5 metr barabar bolar. Egerde bu ýoluň gurulşygynyň derýalaryň we demir ýollaryň üstünden geçýän köpürleriň 8-siniň, awtomobil ýollarynyň üstünden geçýän köpürleriň 22-siniň, ýerasty geçelgeleriň 76-synyň gurulşygyny hem öz alýanyny nazara alsaň, odal beýle çygyşyrly deskalar gurmadyk türkmen telekeçilerine örenuli jogapkärçilikli işiň ananylanlygyny bellemelik mümkin näl. Türkmenistany ul injenerçilik tejribelerini talap edýän ýollaryň we köpürleriň şol sanyny kal dökünlerini önürjek dawadyň gurulşygy yerli telekeçilere ilkinji gedek Aşgabat-Türkmenbaşy ýoluny gurýan türk firmasy bilen arada dören tölek dawalaryndan, garlykda gurulan dağmagdan baýlaşdyrjy kombinatda dören problemalardan soň berildi. Türkmen mediýasy dawarada çykyş eden Serdar Berdimuhammedowyň we beýlekleriň sözlerine salgylanyp, olaryň bu taryhy wakanyň ähmiýetini aýraty nygtanlyklaryny habar berýär. Emma synçylar Türkmenistanyň soňky 10 ýyllykda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir özüniň karar bermegine gurulýan gurulşyklaryň köpüsiniň türkmen ykdysadyýatyna agyr ýük bolýanlygyny öňe sürýärler. Mysal üçin ýokarda agdalan garlyk kombinatynyň öz planlaşdyrylan kuwwatyny işlemeýänligi, üstesinde Belarus patriotçylary bilen maliýe meseleleriniň hem çözülmeýänligi belli boldy we bu ýagdaý vice-premier Kerim Durdumuradowyň geçen ýylyň aýagyny wezipesinden boşadylmagyna alyp geldi. Şeýle-de 2014-nji ýylda Berdimuhammedowyň başlangyçlary bilen gurulan Gazagystan-Türkmenistan Eýran demir ýolunyň gurulşygyny, ýurtda gurulan täze uçar mendillerini, Olimpiya şäherçesini, Türkmenbaşy portuny we beýleki deskalara karşylanan herişdeleriň bu golaýlarda özüni ödäp giýirdeji getirjegi sorak astyna alynýar. Emma muňa garamazdan ministrler kabinetiniň mejlislerine täze deskalar şol sanyny uçar mendillerini gurmak hakyna gurrun edilýär we öz wezipelerini talaba laýyk ýerine getirmelikde aýplanan resmiýleriň wezipesinden boşadylmagy dowam etdirilýär. Mysal üçin synçylar geçen ýylyň aýagyna işde goýberen kemçilikler üçin wezipesinden boşadylan Kerim Durdumuradowyň Türkmenistanyna 26 ýyl içinde işden koglan 104-nji vice-premier bolanlygyny, şeýle-de öňkü vice-premierleriň 30 golaýynyň jenaýetde aýplanyp suud edilenligini belleýärler. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna iş başarmazlykda ýa-da korrupsiýada aýplanyp işden aýrylan ministrleriň, häkimleriň we beýleki jogapkär ýolbaşçylaryň sany ýüzlerçe we bu ýagdaý hökümetiň 26 ýyl bäri iş başarmazlyk ýa bilmezlik, giň ýaran korrupsiýa artdyryp ýazmalar we beýleki biýdilgünçilikler bilen ýüzbeýüz duranlygyny görkezýär. Türkmen hökümetiniň içinde Anamdar çeşmäniň sözlerine görä, ýer gurulşyk proýektler korrupsiýanyň iň ýaýran ýeri bolup, ýurtda prezidentden we onuň ýakynlaryndan başga ähli resmiýiniň bir gün ol ýa-da beýleki aýplamanyň pidasy bolmajagyna hiç bir kepillik ýok. Resmi Aşgabat agyr korrupsiýada we ykdysady adatlykları gazaply çäklendirmekde ýygyderli tankyd edilýär. Dünýäniň 180 ýurduny ykdysady adatlyk goýunça geçirilen barlyklara laýyklykda 2018-nji ýylyň ykdysady adatlyk indeksinde Türkmenistan 169-njy orun aldy.